Hemen de salam gomya daylanız. Bugün bu videoda biraz özüm arada aytıp geçecek. Belki TikTok'ta siyahat videoları bilen karşınıza çıkandırın. Bana kən soru gelýärdi. Bayın çağısmy, ondan soň puly nerden tapýan, işleýän, okuyan, näme etýän? Şolary ýaly soraglary gelýärdi. Bugün olary gysgaça jogaplamak isledim. Ve men kim näme etýän, işleýän, okuyan, näme etýän? Olary arada aýdyp geçeýin gysgaça. Men Türkiye'de okudum, okum değilim ve Türkiye'de 2 yıllar işledim. 2 yıl bundan azal ve çorap fabrikasında işleyen vaktimde dünyanın siyahat etýänlerin yani az pul bilen kän döwletleri siyahat etýänlerin videolarına gawat geldim ve o videoları köpsünü gördüm, köpsünü seyrettim ve menem şol wagt bular ýalzy adam bolýan eken, siyahat dünýäni siyahat edip bören adamlar hem bar eken diýip düşündüm ve kellemde özümçe plan gurup başladım. Ýöne şol wagtdan bäri kellemde bulamjarlyklar bilen gitsem mi gitmesem mi ya ýollag alsam tanamayan yerim, tanamayan ýurdum zadym diýip düşündüm. Planymyň üstünden 2 ýyl geçti ve 2 ýylyň içinde ýene de ýuwaş videolary görýärdim, gerekli zatlarymy alýadym, taktikler öğrenýärdim. 2 yıl Türkiye'de işledim. Dine hani siyahat üçün pul cemledim ýöne gynansamam. Arasında Türkmenistan'a gidip geldim, prav aldım, ondan soň Ýewropa üçün birden pul çıkardım. Göşük pul ýygnap bilmedim ýöne. Ýene de men kellemde pikirlerim bardy. Ondan soň men Türkmenistan'a gaýtdym we diplom tasdiklatmak istedim. Onam tasdikladyp bilmedim. Hem dokument çıktı ya da biraz ýyza süýşdi ve şolar ýaly hemişe men siyahada çıkmagym ýyza süýşürlärdi. Hemişe bir zat çykýar. Hemişe şolar ýaly ýyza süýşärdi. Menem gaharym geldi. Diýdim hemişe ýyza süýşär, şu wagt bolmasa hiç adam bolmaýar diýdim ve 27 fevralda Türkmenistan'a 2 ay galanymdan soň 27 fevralda bilmediğim ýurda tanamadığım adamlar, hiç ýyly tanışam ýok, adam ýok. Malazya bir gapdallaýyn bilet aldım ve Malazya'ya geldim. Men ýöne gelmeden öňürtü plan gurmuşdum özümçe. Elimde şunça pulum var. Men günorta gündogar Azia döwletlerini siyahat edeýin diýip düşündüm ve o taýda bir uçar bilen geleýin, soň 5-6 san döwleti gezeýin, ýzyma da uçar bilen gaýdaýyn diýip düşündüm. Sebäbi her sinne uçar bilen gelip ýzyma gidip gelip ýzyma gitsem has kän pul çykýardy. Oň üçin özümçe şular ýaly yol taptım. Malazya'ya geleýin diýip düşündüm. Malazyadan soň ýolum üstü bilen hani autobus ýa-da poýt şolar ýaly zat bilen Taýlanda geçeýin diýip düşündüm. Taýlanddan Laosa, Kamboçya, ondan soň Vietnama geçeýin we Vietnamdan hem ýzyma Türkmenistan'a gaýdaýyn diýip düşündüm. Sebäbi her sinde uçar bilen Türkmenistan'a gelip ýzyma gidip durjak bolsam kän pul çykýardy. Oň üçin özümçe bir maksat edindim. Ve Malazya'ya geldim. Malazya'da hiç mi tanamoktum, tanışım yoktu. Öňümden çykýan hiç kim yoktu. Özüm şol YouTube videolarına gören zatlarım bilen, ansat yolları bilen özüm ve Malazya'ny siyahat ettim ve Malazya'da jemi 39 gün galypdyryn ve ondan soň hatta Malazya'ya gelen wagtym vizam yoktu. Taýlanda viza gerekti. Taýlanda vizam Malazya'da başvurdum, tawşyrdım. 39 günün soňuna hem Taýlanda geçtim. Yani şu wagt men ikinci astanowkamda, ikinci duragymda ve 3 sany ýene duragym var. Olara gitmek üçin elimden geleni etýän, yani ýyza gaýtmak islemeýän, maksadymy tamamlamak, jemlemek isleýän ve men ýola çykan wagtym näçe pul aldım ýanyma. Jemi men Türkiye'de ütköşüp 2 yıl işledim. Ýöne aýdysmaýaly ütköşüp kän zat jemläp bilmedim. Ýola çykamda kartymda en param vardy. Kartymda $800 ve 300 euro bardy ve elimde de $1350 bardy. Şoň bilen men gönü Malazya'ya geldim. Yani jemi $2450 bilen 5 döwleti
5 döwleti seyahat etmeni planlaştırdım ve arasında işlernem deyip düşündüm ve arasında meyletinçi bolup hem işleyen bu nähili iş eğer gıdıklansanız bu arada da aydık geçer. Ondan sonra şu wagtlıkça gowy gitýän deyip düşünýän sebebi soğuyan pulum ve elimde galan pulum meni kanagatlandyrýar, dowam etmegim üçin yeterli bolup yeterli deyip düşünýän ve oňdaşynda da başka pul gelýän zady ýok, ýöne käbir algylarym bardy, olaram kartyma gelýär. Olar bardy, oň bilen dowam etýän şu wagt ýoluma nesip bolsa çykan ýolumy jemlemen, tamamlaman, ýygyma gaýtmak islämek. Biram Malazya gelemde nähil başalyp çykdym. Hani hiçimi tanamak da demek ve şol uratyň özünde Taýlanda gelemde de hiçimi tanamakdym ve bu ýagdaýlardan nädip başalyp çykdym. Olary barada eger gyzyklansaňyz, hani bu videom mokan like gelse ýa-da hani gyzyklansaňyz menem bu videolara dowam eder, nähili başa çıktım zatlar bilen ve nähili dowam etýän olar barada da aýdyp geçer. Onu näme men hekayem şular ýaly şu wagtlykça dolu tamamlanmady ýöne tamamlamak isleýän nesip bolsa, siziň hem gollawlaryňyz bolsa has höwes bilen dowam ederdim. Onu näme özüňize gowy seredin. Videoň dowamy üçin eger bular ýaly hani gürläp goýan TikTok'a hani nähili başalyp çykdym da etdim olar barada isleseňiz hem aşağına yazsanız men ýene de nesip bolsa şeýle videolary çekerim. Onu näme özüňize gowy seredin. Bye bye.